ay Rabiul Evvel ay. 12 sene Duşanbe günü tamam aleme serdar ve server ve iftikar ve rahmet alemiyan safvet muhtar tamam evliyalan ve peygamberlan ve pirlan emiri ve imami tamam evliyalan sultani günahkar ümmetinin şefii Cenab-ı Resul-i Ekrem Muhammedur Resulullah Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin dünya gelen günü ve ayıdır Müslüman doğallah. Rabiul Evvel ayın 12'si Duşanbe günü dünyadan geçen gün neşe. Bir rivayete göre peygamberlik berilen gün neşe. Bir rivayete göre Mekke'den Medine'ye gidenne Medine'ye yeten gün neşe. Hemmeti dünya gelen günü, dünyadan geçen günü, peygamberlik berilen günü, Mekke'den uğranna Medine yeten günü. Hemmeti Rabiul Evvel Duşanbe günü ayın 12'sine deyip rivayetlekendir. Allah Zülcelal Peygamberimizi Arapların arasında ma'ruf hevara silaglı ayın içinde dünya getirmendir. Tayin ki mun ödür belliğin teverrük gün dünya gelli deyip delil tapmasınlar. Rabiul Evvel ay odal Arapların arasında or hevara silaglı ayda. Dünya gelişi de kamil nikah şer'i bilen enatası halalcık nikahli. Hazreti Amine Peygamberimizin enesi Peygamberimizi gövresinde başka gövreli hamile cenanala görüyen kıyınçılığını hiç zerre görmendir Amine. Dünya gelenine yağ çalıgılca, göğü ketigilce, özü de sünnetlevli, mehtun fitneşöde dünya geliptir ol server mübarek, serdar alem. Dünya gelenine de enesi bir nur veriptir Amine, barıp Şam'ın kasırları görünüyor diye. Dünya gelenine İran'ın 1000 yıllap ateşperestlen henüz söndürülmedik odi hutbahut söndür. Hosron, Kesran, İran'ın padişahının kasır titrep 14 tane süturları yıkılıptır. Hazreti Mahtumul İşan diye sen ke geldin dünyaya botlar bolunni serine goğun Peygamberimiz dünya gelende bir tor botlamal hutbahut yıkılıptır. Sen ke geldin dünyaya botlar bolunni serine goğun arttı İslam şöhreti kafirler oldu hem zebun hem Ebu Bekr, Ömer, Osman, Haydar rehnemun boldu kafir zıt sana ismi kurbun mu'minun iki dünya boldu hoşnut rahmetin görgeç Resul iki dünya günenni sen rahmetin gören adam ey Resulullah deyip Mahtumul İşan koşuyor. Am dünya gelmekade enetine bir nefer gelip kayıptan aydıptır. Çağan dünya gelenine adına Muhammed takdiptir. Şon yerde koyanda hem evcektir deyiptir. Muhammed dediği evliya dediği. Hem mekşan sitte evliya dediği. Muhammed. Sen şon adına Muhammed takdiptir. Bir neçe teberrüken vaqtlar da varsa fakat teberrüken inşallah bellarsınız dostlarınızı içeriğinizi getirersiniz. Peygamberimizin ettiyen ve kavvarayan sünnetlerinden bir kıysarak onun ki tanesinin hizmetini eşittirer. Oturan yerini gözünün kıyağı bilen gözlemeyenmiştik. Oğrunça birat etsek yana gözlerini kamil gözleyenmiştik. Kaptanın birinin yüzünü gözlese de doğru verilen haberdar olacak oldu. Gözünün kıyağı bilen gözlemeyenmiştik. Kamilcak. Bir yerik baksa da kamilcak bakmayanmıştık. Peygamberimizin mübarek adeti şey. Sünnet bir ayeteden kat bereketin içine düşerdiniz. Keplenine edafa keplemeyenmiştik, kem de koymayanmıştık. Düşün. Öyle de ken keplemeyenine halemeyenmiştik. Aytyanmıştık, bir Müslümançılığının qavlığının alameti gerekmeyeceklerden ebberiyenleri deyiptir. Kıyıskarak geçeyle. Hiç vaxtda dünya şonu qahar getirtmendir.
Dünýeden çürümdägi gaharlanmandyr we özünden çürümde gaharlanmandyr. Bir wagt gahary else de Hudaý üçin gaharlandyr, din üçin gaharlandyr. Gülenden lak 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 kah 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 qatı gülmeýänmişdik. Mılgıyanmışdyk, tebessüm etýänmişdik we bir näçe riwayetlerde bar gülenne ses lak lak etmedi ýöne azy dişleri görünni diýe, agdyny açyp dişlerini mübarek dişlerini gowy kökelip güldü diýe. Çorsa otursa Hudaýa agdaýanmışdyk. Bismillah dat diýip. Bir garyba ösek, o owadan, çarwadan biri geldi, bir edepçilik etse hiç zat diýmeýänmişdik, jydan ýanmışdyk. Atır, hemişe atırlı hoşbu edýänmişdik. Bir wagt bir zady görse, hoş boljak zadyny görse, elhamdülillahillezî bi ni'metihi tetimmus salihat diýänmişdik. Hudaýa köp şükür ol Hudaýa şoň nigmaty bilen gowdatly tekmil bolýar diýdi. Bir zady görse, narahat etjek zady bolsa, elhamdülillah ala kulli hal diýänmişdik. Her ýagdaýa Hudaýa şükür diýänmişdik. Begense elhamdülillahillezî bi ni'metihi tetimmus salihat, beýnente elhamdülillah ala kulli hal diýänmişdik. Yatmaqa Kul huvallah, kul a'udhu birabbil falaq, kul a'udhu birabbin nas oqyp, çüfet eline aýatyna dem vurup, şonu bedeniň hemme ýerine çekýänmişdik, afetlerden saklaýandyr şedat diýip. Eli bilen iýitýänmişdik, sag eli bilen. Hiç wagtda çef eline çaýsuny har agdyna bermeýänmişdik. Megerenki sag eli beter meşgul bolsa bir zada. Çef eli bilen istinja etýänmişdik, ýa bir hafadat bolsa, aýyrmaly bolsa, kakmaly bolsa, çef elini etýänmişdik. Şeriat işin bitirenler zenaşoyda da hiç vakti üstün açmayadı, hemişe üstü örtülü olardı diyor. Bir zady görse, oğullan, qyzan, mallan, dünýeden, dinden, şoňa göz digerim qadyp gorksa, Allahümme barik fih diýänmişdik, rahat edeýin. Ulamalar ki berekallah diýämally, berekallah, berekallah, barakallah, barakallah. Hudaý bereket bersin diýdi de peýgamberimiň etýäni işi. Bir zady görenne, göz digerim qadyp gorksa, Türkmen gözle girmejek bolup tüs söyleme diye şoň gapdandan nawasy ýaşaň ýerine de bolsa barakallah, barakallah diýsen, dogry peýgamberiň sünneti boljakdyr. Hiç bir zady gowunna getirmeýänmişdik. We biz aňar öwümden çykdy, buna işim oňjak gara diýmeýärdi diýipdir. Emma gowy zat gowunna bady diýipdir. Gowy at görse, gowy adam görse, gowy iş görse, buna tölemi işimiz oňjak, buna gowy zat boljak. Bir jeňde gowy zatlyk boljak geljek. Gowy zady onu hoşluk ýüregine getirýänmişdik, emma teleke zady gowuny asyl getirmeýänmişdik. Hemme işte de sagdan maşlamany gowy diýänmişdik. Hatta saçlaramada da, hatta egin maş giýmede de, hatta kowuş giýmede de. Bir näçe mübarek peýgamberimiň sünnetlerinden